Magtymol pragy. Mallar dargady. Eýa dostlar, pelek zulüm eýleyip, bazarymdan zerrin mallar dargady. Pelek gazap kalyp, başym aýlaýyp, göwnüçre bar hyýallar dargady. Geder boldum, il içinde san bolup, gymmatdan düşüp men, derdi hun bolup, bi döwlet, buza hor ile han bolup, jebir kylly, gözeliller dargady. Gaflat uykusyna benni dirgediler. Uyalar il günnen, gammatsyz sözler, gyşdan Nowruz geldi, gyş bolly ýadlar, Dehistandan gelen yeller dargady. Magtym güli, yüregimde dert gally, derd üstünden pelek, nadaryn sally, akbal ýatdy, göwn gemisi gark bolly, onuň bilen barça sallar dargady.